Salam gitaristlar, häzir siz bilen ýa-ni ispansky ýöneköý sady öwrenir. İlk bilen kakuny öwrenelin. Ýani ýalňy sadyny çalýan kakuda ady belli. Ýani näli? Aşak, saklaýas, ýokary, ýokary, saklaýas, ýokary, aşak. Aşak, saklaýas, ýokary, ýokary, saklaýas, ýokary, aşak. Aşak, saklaýas, ýokary, ýokary, saklaýas, ýokary, aşak. Kakuny öwrendik. Indi akordlaryny siz bilýäňiz. Esasy ispansk akordlary. Mundan öňkü videomda da aýdypdym. I am G F Bram E. Şol akordlar oýnarys. Inni solos näli? Bir gezek biz I am oýnaýarsan kaku boýunça. Şundan soň şu nälik men şu barada elim aýramakda ýöne aslında şu aşağı tarda 5 7 8 7 5 şunya oýnaýan 5 7 8 7 5 ýani bir gezek I am akord oýnaýan. Soň G bunda da 3 5 6 5 3. Soň F bunda da 1 3 4 3 1. E soňundanam. Indi şerde aşak tardan bir oýnaýar, soň 0. Soň 1 0 soň ikinji tara 3-nji soň 1-nji soň ýene 0. Ýani näli täzenden aşak tarda 1 0 oýnadyk, soň ikinji tarda da 3 1 0. Aşak tarda 1 0 3 1 0. 0 lidim şu histat basman. Prosto şu tary etdi. Kakke. 1 0 3 1 0. Soň ýene hemme da täzenden.